Hemmenize salam. Häzir üýşeli giyjekler giysin. 2-3 minut garaşaw, soň başlaýarys. Konkurs barada da ýatdan çykarmaň. Entägem sorag berip bilersiňiz. Iň gowy sorag beren aza kripto ýapyk toparyna bir aý muhta barys. Häzirlikçe bary ýok 5 adam sorag beripdir. Mümkinçiligiňiz entägem bar. Efiriň aşagynda link bar. Google formany açyp sorag berip bilersiňiz ýa-da Telegram kanalymyzda hem şol link goýulan. Dokuz adam giripdir. Ýene 1 minut garaşaly. 14-15 adam daha gelse gowy bolardy. Hem sosial oglanlarda linkler paýlaşdyk. Garaşyp oturanlar girendir, beýlekler hem häzir gelerler. Soň başlarys. Bugün soraglaryňyza jogap bereriz. Berda Google formada 5 san sorag bar. Başga da Telegram chatymyzda berilen soraglar bar. Axie Infinity oýuny barada, Ether Connect proýekti barada, bilemok nähili proýekt düýünmi ýa ondan öňkümi ýazda bar. Häzir birlikde izleyip ederiz, analiz ederiz. Dogecoin barada soradylar. Hemmesine jogap bereriz. Ve 1 saatdan, Moskva wagty bilen 19:00'da Wax ekosistemasynda NFT satylýar, drop bolýar. NFT satyn alyp satyp görkezjek. Bir topar X berýär özü herkezek. Bugün hem naglядny görkezer nähili edilişini. Soň başga da şu ýylyň dowamında, şu ýylyň däl, umuman şu ýakynda iň gowy profit berip biljek 5 san altcoin'i görkezjek. Näme üçin profit berer, näme üçin gowy altcoin, näme üçin olar investiýär etmelidigini düşündirjek. Efirimize 18 adam giripdir. Başlaýersek hem bolýar. Tak, sesim gaty ýowaş eşdilýär. Mende maksimalny dur, biraz gatyrak gürlärni. Tak, başladyk onda. Zatdaky berilen soraglardan başlaly. Telegram chatymyzdaky berilen soraglardan başlaly. CoinMarketCap açýas. Dogecoin barada näme aýdyp biljek diýip sorag beripdirler. Dogecoin barada gaty köp soraldy, gaty köp jogap berdik. Dogecoin bu meme coin. Şu ýerde soň görkezjek. CoinMarketCap'ta kategoriýalar bar, to есть
Так, nerede de? Bir yerde değil, bir yerde değil. Ладно. Короче, вот категориялар бар шу yerде. CoinMarketCap'ta шу yerде memcoin deyip kategoriya болмалы. Шу yerdeki monetaların hiç kaysına investirt etmeye maslahat beremek nememiş deyip dur. Шу yerdeki monetaların hemmesi arkasında hiç saat yok. Просто так döredilen monetalar. Mikrofonum var. Просто özüm yuvaş gürleyen. Gatı asta yuvaş eştiliyem. Mikrofon goşkudur, sesim maksimalni en yukarısındadır. Özümem gatı gürlep başladım. Bilmedim. Так, шу yerde Dogecoin hem var. Şu monetalara investirt etmeň, spekulatsiya edip kazanıp bolýar. To есть краткосрочно satyn aldyň, tiz wagtyň dowamında da satyp kazanıp bolýar. Вот. Fan tokenlar meme coin bolup bilýärmi? Ýok, fan tokenlar meme coin bolup bilmeýär. Ну, hemmesi däl, sebäbi fan tokenlaryň arkasynda proýekt bar. Hakyky bir zadyň какой-то bir proýektiň, какой-то bir komandanyň fanatski tokeni, meselem futbolny komandanyň futbolny komandanyň fanatski tokeni bolup bilýär. Ol tokenlaryň arkasynda proýekt bar. То есть целый futbolny komanda, то есть целый futbolny komanda dur olaryň arkasynda. Onsoň fanatski tokenlarda neme bolup bilýär? Meselem futbolny komandanyň fanatski tokeni bolsa, futbolny komanda özüniň merchini, to есть ofitsialny egneşigini, zadyny ýa-da futbol oýunlaryna biletleri şol fanatski tokenlaryň kömegi bilen satyp bilýär. Şoň üçin zat olar memcoin däl, olaryň arkasynda hakyky proýekt bar. Tak, mende ses maksimalny dur, özümem почти gyryp gepläp otyr. Mikrofon goşukdur, bilemek näme boldy. Ладно, bu gezek настройкаларды ýene-de bir köýläk gören. Tak, Windows 11 barada chat bulaşdyrmaly, düşünmedim näme diýýäniňize. Windows 11 etdiňä. Tak, chat guryeri doldurmaly. Tak, eger hemme zat eşitleýän bolsa, Dogecoin hem şonuň bir zady. Tak, kommentariýalary. Tak, häzir 1 minut. Häzir indi uradylsa spam üçin zat etjek, blokировать etjek. Prost chat görünsin, häzir maňa şu ýerde bot. Spam uratmaň. Ладно, dowam edýäs. Tak, Dogecoin barada aýtdym. Tak, indiki soru. Reef ve Bridge barada hili pikir edýäň. Gow monetalarmy? Vaninch Gow moneta arkasynda proýekt bar, desentralizowany birjanyň monetasy, ýöne hiç hili funksionaly ýok diýip biljek. Prosto, meselem BNB hem proýektiň, to есть Binance birjanyň monetasy. Aslında ilk başta şonuň arkasynda hem diňe hiç sat ýokdy. Prosto skidka berilýärdi и всё. Başga hiç sat ýokdy. Soňlar her türlü funksiýalar goşuldy. Birinçide пока что hiç hili funksiýa ýok diýip biljek, sebäbi skidka hem berilen taja. Вот şeýlerek. No, geljekde bir zatlar bolma mümkin. Reef hem edil şeýle desentralizowany birjanyň monetasy, не только desentralizowany birja däl, o proýektiň içinde köp zady bar. Ýeşo tak, Reef nemede işleýär? Polkadot ekosistemasynda işleýär. Вот. Tak.
indiki so'rov zatta Telegramda chatda berilen so'rovlardan biri Etherconnect barada näme aýdyp biljek. Toýst YCC diýip moneta diýip so'rov berdiler. YCC şunuka. YCC Network. Birinji gezek görýän nähili zatdygyny bilemok. Dawno köne çykan moneta ekeni. Şu странно 2015'ten hem öňde çykypdyr. Toýst hakyky efiriumdan hem şol wagtlar примерно çykan zada meňzeýär ýöne nähili moneta nämeler edýär bilemok. Так, häzir izучать ederiz 1 minut. Так, bu proýekt däl öýden, bu başgarak zat öýden. Просто так, Etherconnect diýip poýsk bereli. Так, не то. Etherconnect. Официальный Etherconnect. Исследуйте мир Дефис Etherconnect. Etherconnect — это следующая эволюция альтернативных активов на устойчивую инфраструктуру и стратегии доходности, дают вам лучший опыт децентрализованных финансовых эфиров в мире. Это The Holdings. Так. Ну, на первый взгляд, зада meňzeýär. Piramida meňzeýär. A tak bilemok, häzir göreriz. Так. Häzir açylybersin. Ну, типа, что-то типа white paper бар, 21 лист всего лишь. Так, Ethereum, решение возможности. Так. Connect. Etherconnect, децентрализованная система. PTPy, ERC, Proof of Stake. Yok. Listing. Binance Launchpad. Yeni näme? Listing Binance Launchpad. Toýst olaryň aýdyşyna görä iýul-sentýabr aralykda Binance'a listing edilmeli. Yok. Mene anlamok bulara. Toýst YCC monetany satyn alýan, $50 $1000 aralykda satyn alsaň her aý 10% kazanýan, tam $1000 $5000 aralykda her aý 13% we şo meňzeşler 365 gün. Yok, piramida bu. Prost. Очевидно, piramida izini görmem oturjak däl. Toýst bu beýle proýektden biraz izrakdadyr. Etherconnect barada da aýtdym. Tak, yine de bir chatda, Telegram chatımızda berilen soruların biri ve köp adam, toýst zat edip soradı. Köp adam maňa da gyzykly diýip plus köp goýuldy. Tak, chatdak soralaryňyz häzir biraz soň jogap berjek. Häzir öň berilen soralary seredeýin, soň chatda seretjek. Tak. X Infinity barada köp soruldu. Bu oyun, kolleksion oyun. Mende näme üçindir şu saytda işlenok. Häzir VPN bilen girjek. VPN bilen işleýär. X Infinity'de monsterlar bar. Häzir açılsın. Monsterlar bar. Suratlar açılýar. Şular satyn alýan, ine Ethereum'da bahasy ýazylan, tam $421 tam 0.1811 efir, tak уже ütkede. Bular satywa goýulan monsterlar. Bular satylan monsterlar. Şulardan ikisini satyn alýan we ikisini birikdirýän, toýst maşgalaýaly bolýar bular. İkisini drakon. Ve olaryň çagasy bolýar tam. Çagasy doğulýar, ilki yumurtka görnüşinde bolýar. Suratlar açılsa. O täze doğulan çagasy tipa monsterlaryň 0.1 Ethereum $253 häzirki kurs bilen VPN bilen bolany surat biraz ýuwaş açylýar. Tam какой-то bir kapsulaň içinde boş, soň bärde ýem yumurtka bar, kiçiräjik, soň ulalýar we ulakan zat bolýar.
monster bolýar. Soň şol monstery satyp bilýäňiz. Ya da ýene de köpeldip bilýäňiz. Wsё. Başga prost oyun, kolleksion oyun şeýdip. Monsterlaryň daşky keşbi, to есть her bir monsteryň DNK-sy bolýar. Häzir görkezjek açylsa. Her bir monsteryň tak, ladyn bärde hiç ýerde ýazylmandyr, mümkin başgarak bir ýerde ýazylýandyr. To есть her bir monsteryň karakteristikalary bolýar. Karakteristika bolan karakteristika diýende olaryň häsiýeti bolýar. Meselem mine parents diýip dur, roditelleri, to есть en atasy, to есть şu drakonyň en atasy şu ikisi eken. Şu ikisinden şu drakon dogulupdyr. Ve onuň çagalary bolup, entäk ýumurtka görnüşinde şuň çagalary 3 san çagasy bar. Soň her bir monsteryň geroýyň özüniň karakteristikalary bar, to есть health, здоровьясы 28, tezligi, speed 56, skill, to есть возможностьlar edip bilen iş 35, moral 45 diye bilemok nähili karakteristika, no какой-то bir karakteristika bar. И class bar, to есть bird, uçup bilen monster. Bu ýerde tam suwda ýöreýän monsterlar boluşy mümkin, ýa-da tam gur ýerde ýöreýän monsterlar boluşy mümkin, anyk bilemok. Häzir başgarak bir monster tapjak bolup göreli. Например, şu. Вот Aquantic diye. Bu to есть suwda ýaşaýan monster. Вот guyrugy balanqyaly. Вот. To есть her bir neme, her bir monster öz roditellerinden bir sahny karakteristikasyny alýar. Meselem bu meselemine roditelleri bu monsteryň özü guyrugyny meselem, no guyrugy ikisiniňki hem şol bir zat. Renkini mundan alypdyr. Renki şundan alynan. Kellesindäki zady tam mozgmy bundan alypdyr. Ýokarsyndäki plavnik hem bundan alınıpdyr. No faktiçki hemme häsiýetini şu roditelden alypdyr. Mundan hiç zat almandyr öýdän. Mundan zatlaryny alan bolmak mümkin. Karakteristikalarını, to есть bu ýerdäki karakteristikalarını bu roditelden alan bolmak mümkin. Başgarak bir ýerini görsek, tam her roditelden her hili zatyny alyp bilýär. Daş keşbini ya da karakteristikasyny alyp bilýär. Вот, ine hava bu ýerde her türlü biraz. Meselem, roditelleri bu короче şahyny mundan alypdyr, gözüni mundan alypdyr, soň bu ýerdäki şu belgisini mundan alypdyr, guyrugyny mundan alypdyr, soň ene näme bar? Bu ýerdäki kulak menän bu. Muny bu roditelden alypdyr, bu kellesindäki mundan bu roditelden alypdyr. Вот, her haýsyndan bir zat alýar. Bärdäki kulagam şol bu roditelden. Her haýsyndan bir sany karakteristika alýar. Meselem, daş keşbine değişli bir karakteristika, bärdäki statistikasyna değişli bir karakteristika. Klasam plant diye, to есть ösümlik görnüşindäki monster. Nädip gazanmaly? MetaMask bilen girýäňiz, ýa-da tam Ronin Wallet, ýa-da tam poçta bilen registrasiýa edip tapap ýok. Men MetaMask bilen registrasiýa edip girmeýi maslahat berýän. 2 san drakon satyn alýaňyz ve olary köpeltmäge uğradýaňyz, to есть maşgalada öredýäňiz, soň olaryň çagasy bolýar. Soň olaryň çagasyny satyp bilýäňiz, ýa-da 2 sany monsterdan 3 sany monsteryňyz bolýar. Soň 3 sandan 4 san etýäňiz. Soň şu 4 sandan soň sıraz 6 san edip bilýäňiz. Soň 6 sandan tak 9 sany bolýar we şu meňzeşler köpelik gidýär, soň satyp bilýäňiz monsterlaryňyzy, y wsё. Soň bu ýerde lands diýär, to есть yer bar. Yer satyn alyp ýerde näme edip bolýar bilemok. Ýöne ýerler gymmat görşüňiz ýa-da $66,000, $77,000, $16,000. To есть soň oyun görnüşinde bir zatlar pridumit etmekleri mümkin. Может eýen bardyr bilemok. Dawno seredemok Axie Infinity. Items, bu ýerde какой-то предметler bar, наверное, to есть şo yer satyn alýan ýeri goýup tam gort kurup bolýandyr, uruşturup bolýandyr bulary geljekde. Entäk ol zatlar ýok wroje by. Вот. Şeýle oyun. Prosta.
CryptoKitties deyip oyun vardı. Ethereum'da ilkinci çıkan oyun. Şeyle görünüşte çıktı. O yerde yine pişikler köpeldi yani. Ne tam. Edil şunkiyalı. İki tane pişik alayan, onları biriktiren, tam maşgal ediyen, üçüncü pişik de oluyor. Ve şey deyip tam koleksiyon oyun. Her pişik tam ecesinden, kakasından, her kaysından biraz karakteristik alıyordu. Biri tam daş geçmine değişli, biri tam böyle karakteristikalarına değişli alıyordu. Bulam şeyle zatta töredilen. Şona mengzeş edilip töredilen oyun. Atak funksiyonalı köp bunun. Cembeyle giden. Tak VPN'de uçuracağında Axie Infinity bu arada zat gerekli bolsa. Tak, nemede berilen sorular gutardı. Telegram chatımızda berilen sorular gutardı. Hazır şu, ну, короче, şu primoy efirde beren sorularınıza cevap verecek. Так, Reef bilen birinci barada soru cevap verdim. Дальше так, CoinMarketCap açayım. GXS USD hakkında neme düşünüyorum? Targı para просто GXS moneta neme zat. Şunu görmeli. Neme üçündür CoinMarketCap'ta yok. Nerede nehili moneta bilem yok. Binance'da даже var iken neme üçündür zatta yok. CoinMarketCap'ta yok. Ya yadıma düşen yok ya ön analiz etmenlerini bilem yok nehili moneta. CoinMarketCap'ta da yok. CoinGecko'da vardır. Az CoinGecko'da görürüz. Analiz edecek olsak köp atımız gider. Prosto yüzley seyredip görürüz. Nehili moneta berde de yok. То есть men fundamental analiz edip bilem yok. Proyektin doğal adını, zatını, saytını, tam white paper'ını okak görmesem. Технический adayda поддержкадаdır, güçlü, исторический поддержкадаdır, зеркальный уровеньде. Вот berde чашка с ручкой болуптур да соң yukarı pump болуптур. И ve hazır bu yerde şul уровень сопротивление кени, ön поддержка кени, соң пробой баланс, hazır поддержка. То есть ören güçlü поддержкадаdır. Ну, точнее, даже сопротивление да дур, пробить edecek болуптур. Технический aday şeyle başka zat deyip bilecekler. Binance'da targıvat edip görkezayda bırat. Binance'da targıvat edip görkezip bilem yok. Neme görkezeyin. YouTube kanalımızda targıvat edilen videolar var. Yine de koyarız. Şolarda görvermeli. Tron nehili? Tron ön многообещающий монета deyip bilecek. Tron. Hazırlar nem çündür Tron o diyen go'dal. Tam taze çıkan proyektler, zatlar yok. NFT çıkaracak dediler. Может çıkarandırlar, havarım yok. Mümkün уже çıkarandırlar. Вот. Tron, Justin Sun deyip bir programist tarafından döredilen moneta. Комиссиясы ören az. То есть smart contract вызвать edip bolya. Tron'un esasında öz tokenini döredip bolya. Tam oyun zat decentralization приложение düzüp bolya. Go tarafı комиссиясы kat az. Или вообще yok вроде бы. Комиссия вообще yok. Просто Tron stake ediyen. Stake eden Tron'ların sana enerji veriyor. То есть her bir transaksiyana komissiya alınmaya da enerji alınıyor. Şol enerjiyani tölep ulanıp bolya. Так, дальше. Şu mahallar haysi coinlar bilen işleşse bolar. Efir sonuna channel görseniz efirin sonunda 5 sani edil hazır satın almağa, investir etmeyin, go altcoin'lara azap geçirin. Ne için diye düşündüren analiz edip verin. Biraz sabır etsek. Fundamental analiz edenimizde ne zatlar onu söyleyemiz. Fundamental analiz edenimizde o şu yerde CoinMarketCap'ta zadaçyan proyektin sahifasını açan, community'sini görüyen, то есть sosyal alanlarda aktivni son kez kaçan post ediliptir. Nem barda top post ediliptir, tam neçe like var, neçe komentar var. Saytına girip zadını görüyen, white paper'ını görüyen, neme gerek, nem üçün gerek, kapitalizasyası, monetaların sanı, bahası, tam grafikte поддержка zatlarına, grafika уже технический анализ более. Kim tarafından öğretilen önemli adam
Ol döreden adam öň ondan başga nähili proýekt edipdir, normalny proýekt edipdirmi we şu meňzeş zatlary seretmeli. Fundamental analiz barada giň işleýin sapagymyz bar. Telegram kanal açýan, Zoom hashtag bilen gözleýän, Zoom'da geçen sapaklarymız bar, şonu görüp bilersiň. Tak, Binance'da ATA diýip coin bar. O hakynda näme düşünýäň? Launchpad'da nedavno ATA diýip coin goşdular. Automata Network ýöne men analiz etmedim. Näme diýäni bilemýok. Decentralizowany bir zatlar anyk bilemýok näme diýänini. Häzir 1 minut. Tak, başlarsyňyz, dowam edäs. Decentralizowany Web3 bir zatlar edýän, näme diýäni anyk bilemýok, analiz edip görmeli, giň işleýin. Täzelikde goşuldy Binance, men analiz etmedim. Eger gyzykly bolsa, bir gün analiz ederiz. Häzir köp wagtymyz bar. Tak. Cardano barada aýday, şu gowumka öýdän biz elektro işleýär eken geljekde ösürmük. Cardano Ethereum'un yerini tutýar diýip çykarylan zat, moneta. Fundamental tarapdan gow moneta, smart kontrakt ýasap bolýar, decentralizowany priложение ýasap bolýar, adamyň esasynda token ýasap bolýar. To есть Ethereum'un edýän işini edýär faktiski ýöne. Ethereum'dan yza galýar sebäbi Cardano'da düzülen decentralizowany priложение ýok. Meselem Ethereum'da düzülen şeýle bir znamenity, güýçli tam içinde bir topar pul duran zatlar bar, proyektler bar. Totje Uniswap, MakerDAO diye yeni näme bir topar proyektler bar. Cardano'da düzülen men ýekeje proýektten bilemok. Bardyr, köpdür. Ýöne o diýen meşhur däl. Şonuň üçin baka bilemok. Ethereum'un yerini tutýar, to есть Ethereum ozup geçe, Ethereum'dan gow diýip düzülen zat. Ýöne Ethereum ozup geçer diýip pikir edemok. Atak долгосрочный инвестировать etseňiz bolýar fundamental tarapdan gow moneta. Maksimum tam meniň üçin maksimum $2,5 $2 bahasy bar. Ondan gymmat bolmaz diýen. Eger ondan gymmat bolmagan mümkin, men ýalňyş ýanylmam mümkin. Bu ýöne meniň pikirim. Так. Дальше. Top 100 monetaň любоýam ösýär geljekde. Beýle diýip biljek däl, sebäbi top 100 monetalaryň içinde memcoinlaram bar. Ýani meselem zat bar. Ot ne Shiba diýe. Geljekde şunuň näme boljak beýle däl. Top 29 moneta häzir şu. Ýa-da tak, häzir başgarak bir zat tapsam aýdaryn. Bolmeni normal monetalar bar o top 100'de. Ýöne prям hemmesi däl. Ýankyýaly bir kisany случайно çudam düşüp galanlar, olar ösüp bilmez. Вот Shiba Inu краткосрочно öser какой-то вакыт. Ýöne memcoin просто прикол. Так, дальше. Geç bratan piramida, hava ýanky piramida eken. Tak, sesiňe tol ber eşitlenok, sesim maksimalnydur. Garantiýalymyka öýdän, garantiýa hiç ýerde de ýok kriptovalyutada. Tak, salamu aleykum, gowum ýagdaýlaryňyz, Bitcoin analiz edip berin, gün gelmeseňiz realisin içinsin pikirimizi paýlaşaýyn. O Bitcoin'in grafigi, to есть meniň çyzan çizgilarym bärde näme bar? Исторически şu ýerde, короче, şu zonada, bu zonadan 42.000 zonada сопротивление bar, şu gyzyl zona, to есть bir neçe gezek atskok boldy, soň пробой boldy, soň tam zerkalny urin boldy, soň aşak пробой boldy, to есть gyzyl, şu gyzyl zona сопротивление. A ýaşyl zonalar поддержка.
Bu yerde de поддержка бар, bu yerde de поддержка бар. Soň bu kızıl çizikler näme? Kızıl çizikler äze başka bir renkке boýaýyn, чтобы poli meni normalny bolar ýaly, haýsy nire değişildiğini biler ýaly. Şular gök renkке boýajak. То есть berde üç burçluk bardy. Tak. Вот, şu yerde üç burçluk bardy. Soň aşak proboy boldy. Retest etdi и там biraz проторговка boldy. Так, и şu üçburçluğun границаларын, то есть üçburçluktaki сопротивлениени ve üçburçluktaki поддержканы dowam ettik çizigi. Dowam ettik. Ve tak, и Bitcoin şol üçburçluğun içine girdi yine. Soň yine çıktı. Soň, короче, häzir flat'ta hereket edýär. Şu gök zonalaryň arasyndaky flat'ta hereket edýär ýöne. Şu gök çizigi, то есть üçburçluktaky öňki сопротивлениýamyz zerkalny uровень boldy. Yok, zerkalny uровень däl. Bunu ложный пробой diýip alsak, сопротивление bu. То есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-nji gezek пробой etjek bolup dur şol uровень, güýçli uровень. Häzir пробой etdi, no retest etmek mümkin. Bu ýerdäki retest ören slaby, просто проторговка boldy, объемlar gatty az. Realny пробой bolmak üçin biraz köpräk объем gerek, biraz retest doji, вообще doji свечалар bar şu ýerde. Bir topar 1, 2, 3, 4, 5 san doji свеча bar. Doji demek неуверенность demek. То есть неуверенность. Ne bыкlar уверен, что сопротивлениени пробить edenne, ne medvedler уверен, что сопротивлениени elden gidirenlerine. Неуверенность пока. Вот. Şoň üçin retest boldy diýip biljekler. Retest возможно, bul uruwyna çenli bolmagy mümkin. Tak. Şunu biraz ýokaryga çenli çizsak, bu kızıl çizikler näme? Bu kızıl çizikler просто локальny uruwynlar. Сопротивление. Вот. Berde bir topar gezek probit etjek boldy. Bu ýerde bir gezek probit etjek boldy. Bolmady. Soň probit etdi. Berde bir kiçirek retest bar, berde bir ulurak retest boldy. Вот. Bu kızıl uruwyn hem iň soňky iki sany prolifin goýan uruwyny. Вот. Biraz şeylere etsegem bolýar. Tapady ýok. O, короче, ideal uruwyn ýok hiç ýerde de. Zona berilýär, какой-то zona. Вот. Indiki retest, то есть şu ýere çenli aşağı gelmegi mümkin. То есть birinji gün Bitcoin'in bahasy, tak, birinji gün Bitcoin'in bahasy şu zona çenli düşmegi mümkin. Şu zona çenli, то есть 33.000 töwereye çenli düşüp, soň ýene ýokary gitmegi mümkin. Bu meniň pikirim. Beýle diýsem häzir gidip short açmaň her zat bolmamy mümkin. Bu prosto meniň analizim. Men ýalňyş bilerim. Tak, Bitcoin'in häzirki ýagdaýyna seretdik. Tak, bu monsterdan hem peýda edip bolar. Şol hakda bir zatlar diýip bilersiňizmi? Ol monsterlardan hiç zat ýanky Axie Infinity barada öýden sonra o monsterlaryň hiç hili peýdasy ýok. Prosto oyun, prosto развлечение. A tak, hiç hili peýdasy ýok. Satyn alýan ve özüň ýallara satýan köpeldip. Всё, başka zady ýok. Tak, dальше. Şundan pulam gazanıp bolýarmy? Giýirdeji gazanıp bolýar. Hawa, egerde tam Axie Infinity barada aýdan bolsaňyz, hawa gazanıp bolýar ýöne. Komissiya zatlary tam efiriň kursy düşmegi mümkin. Şo zatlar göz öňünde tutuň. Bilen 100% garantiýa ýok. P-Network barada aýdaý. P-Network barada öňem köp aýtdyk. P-Network'a men ynanamok. P-Network'un priложениýasyny ustanowka edýän wagtyňyz telefonuňyzda nämelere dostуp alýanyny görüň tam. P-Network'un priложениýasy telefonuňyzda kontaktlara dostup alýar, tam klawiaturaňyza, SMS-leriňize, ýene näme, şo zatlara dostup alýar. Islendik wagt kameraňyzy açyp ýazyp bilýär. Islendik wagt sesiňizi ýazyp bilýär. Onuň priложениýasy. Men ynanamok вообще şoňa. White paper'ında da bir topar yalan sözler bar. Tak što meniň maslahatym daşrakda duruň. Ýöne bu meniň maslahatym. Disclaimer edip geçeýin. Sebäbi mümkin geljekde tam iň topu monetalaryň biri bolar. Bilemýok näme boljagyny. Tak men ynanamok şolara. GXS $1.500 durdum. Näde durdum? Prost satyn alyp saklan bolsaň, sakla ýerine geler, satarsyň. Уже satan bolsaň, onda disiplinany, короче,
Полный перезагрузка etmelisin ediyen işin analizini polnu. Hatta başka zat, neçeden alıp neçeden sattın, ne ettin, ne edip bitirenin bilmesem iş saat aytıp bilecek değil. Tak. Dostgo altcoin'lar maslahat berey. Efirin sonunda top 5 tane altcoin açacak. Biraz garaşın hava efirin sonunda Shiba köpürek çıkıp tırsanı, Shiba'nın sağını gat köp hava. Tak. Men bir pikirim var. Biz Türkmenler bolup 2000 подписчиклы gruppadaki pamplara gatnaşmalı. Ol pampların ne kili bolyan aydıp bereyin mi? Go soru verdiniz. Öğren go soru. Menem 4 yıl bundan ilk başta söwda edip başlayan oldum. Şol pump gruppalara gatnaşyardım. Вот. Ne diyorlar? Допустим, какой-то bir pump gruppa var, doğru mu? Какой-то bir pump gruppa var. Ramptel pump, короче. Вот. Olarda olar, короче, onların gruppasında 3 то есть onların kanalında 3 tane gruppa var. Owner'lar, то есть создательlerin özü. Son VIP пользовательler var ve yönekeyim değil, hamyak diyeyim. Ve hamyaklar var. Вот. VIP'lar, hamyaklar. Pump gruppada. Olar ne diyorlar? То есть olar reklam ediyorlar. Bir topar подписчик toplayalar. Olar aydiyorlar, что men такой-то saatte zadayacak. Haysi monetanın pump olacağını aytacak. Tam 300, 400, 1000, 2000% zat beriyor deyip pump oluyor deyip. Olar ne diyorlar? Olar esasen nelikvidni, то есть likvidnost pes paraları saylayalar. Likvidnost pes birjalarda tam Yobit diye yeni neme diye şeyle birjalarda likvidnostdan pes paraları saylayarlar. Bir san какой-то bir monetanı saylayalar. Hiç kime aytman tam 2-3 saat öngünden ownerlar özleri satın alya. İn arzan bahadan, in minimal bahadan, то есть gruppanı yankı zadı kanal создать edenlerin özleri satın alyalar. Mesela grafik çizip gidelim. Grafik şeylere gidiyen olsa olar satın alya, biraz galya. Şu yerde birinci diyelim. Birinci. Şular satın aldı. Şular satın aldı. Şu yerde. Baxa biraz kaldı. Son onların отдельно VIP gruppası böyle. VIP gruppa adamlar salmak için olar bir topar pul tölep giriyorlar. Son yankı ownerlar bulara ait ya. Men şu monetanı tam plan monetanı aldım diye. Son VIP'lar satın alya, baxa yine de biraz yukarı gidiyor. Bu yerde ikinci tam VIP'lar satın aldı. Son ondan son prям какой-то bir belli bir vakti gelenden son yankı ownerlar hamyaklar aydı открытый gruppasında tam 100.000 200.000 adamlı hamyaklar aydı. Все, давай такой-то монета satın alın diyorlar. Son onlar satın alıp başlayalar. Вот. Şöyle şeyle pump oluyor. Baxa sraz düşüyor yine önkü yerine. Şu yerdeki sveçalar şeyle böyle tam uzun zat kiçirecik tela. Вот. Şeylerek böyle sveçalar kızıl özem. Baxa yukarı gidiyor, düşüyor. Sразу konkretno düşüyor. Slivat ediyorlar. Bu yerde kim kazanıyor? Yankı kanal döredenler kazanıyor. Ownerlar ve VIP'lar kazanıyor. Sebebi VIP'lar en arzan bahadan satın aldılar. Son, то есть VIP'lar değil, ownerlar en arzan bahadan satın aldılar. Son VIP'lara sattılar bu yerde biraz. Sonra berlerde order koyup çıktılar. En yukarı bahalardan satın al deyip. Son hamyaklar geldiler de yankı orderları yığnadılar, iyiydiler, satın alıp çıktılar. Hemmesi iyiydi, baha yukarı gitti. Şu yere. Yankı ownerlar bilen VIP'lar уже pozisiyasını yaptı. Все. Yankı hamyaklara sattılar. İyi baha aşağı gidiyor. Takansa. Потому что hamyaklar en yukarıda şu yerlerde aldılar. No kime satsınlar olar? Hiç kim alan yok. Satın aldılar. Все. Satma azat yok. Yine şeyle böyle o bank gruppalar. Onlardan daşrakta durun onların işleyiş şeylerek. Tak. Stormgain barada göre hiçbir Türkmen traderlardan cevap alıp bilmedim. Mining edip 10 yüzde beri söwda başlasa böyle. Stormgain barada maksadın kanalında video var. Web sapakları deyip kanalda. Maksat bizim komandamızda.
Maksadın kanalında Stormgame barada video bar. $10 berýärsiňiz Stormgame. Stormgame men az giyip bilemek sebäbi Stormgame'ni zat Rossiyada blokировать etdiler. Ona da VPN ýakmaly girip oturjak däl. Her 4 saatdan girip bu aktivirować edýän mining'i prosto mining diýende hakyky mining däl o prosto her 4 saatdan girip basýaň we $10 bolandan soň hasabyňa geçirip bilen. Ýöne ol hasabyňa geçiren $10 wywod edip bilmeýäňden Binance ýa başga kaşloo ýa prem satyp bilmeýäň USDT'lar ýöne сделка açyp bilen. To есть futures'ta targawa edýän. Futures'ta сделка açýaň. Soň $10 şol $10 üstüne meselem $5 gazanan bolsaň, şu gazanan $5 sen çıkarıp bilýän. Ýöne başdaky $10 çıkarıp bilýän. Ol prosto durýa hasabyňda ýa utulyp tutarýaň futures'ta ýa üstüne gazanýaň, no çıkarıp bolmaýar. O şeýle işleýär ol. Долгосрок investing üçin haýsy coin maslahat berip bilersiň? Долгосрочныйда, краткосрочныйда, среднесрочныйда, prem idealny 5 san monetany aýtjak häzir zatda efiriň soňunda. Teknik analiz öwrenmek üçin haýsy kitaplar maslahat berip bilýäňiz? Teknik analiz öwrenmek üçin kitaplar iň gowy kitap teknik analizdan Schwager'ın короче Jack Schwager diýip awtor. Tak. Bir ýerik ýazsak gowy bolar. No, давайте şu ýerik ýazarys. Ingo kitap, ýöne kıyın, gaty kıyın dilde yazılan, ýönekey dilde däl, professionallar üçin diýip biljek. Ýene de bir kitap, Steve Nison'ın Yaponskiy свечи diýen kitabı. Şeýlere kitap. Bu ýerde esasen sveçalar barada, bärde umumy tehnisk analiz, tak. Bu ýerde, короче, tehnisk analiz. Şu kitap maslahat berip biljek ýöne Schwager'ın kitabı kıyın, ılmy dilde kıyın görnüşde yazılan. Täze başlaýjylar üçin, täze başlaýanlar üçin biziň opsion gruppamyza goşulanlara berilýän kitap bar tam. İnternetde statiýalardan toplanan kitap bar, şol kitapdan öwrenip bilersiň. Likvidnost näme zat? Likvidnost zat satyp bilicilik okuwy, например, bir zady bahasyny ýitirmän satyp bolujylyk okuwy. Meselem maşyn bilen çörek alaly. Çöregiň likvidnosti ulymy ýa maşynyň likvidnosti ulymy? Elbetde çöregiň likvidnosti uly, sebäbi çöregi satmak aňsat. Maşyny satmak kıyın. Maşynam satmak aňsatdam 2 manada berjek diýsen alyp gidýärler maşyny. Ýöne sen ol ýerde gigantski ubytyga galýan maşynyň bahasyny näçe alyp onu 2 manada satjak bolsaň. Şeýle zatlara meselem maşyny şu ýerde likvidnosti pes diýilýär, sebäbi bahasyny ýitirmän alan bahandan satmak kıyın. Çöregi aňsat. Çöregiň likvidnosti uly diýilýär, maşynyň likvidnosti pes diýilýär. Monetalarda da şeýle likvidnosti uly monetalar bar, likvidnosti pes monetalar bar. Men stressa girip sabırsyzlyk etdim, $1,500. No, etmeň onki alzady. Psihologiýa barada da bir gün efir açarys, primoy efir, prem 2 saat, 3 saat mümkin. Diňe psihologiýa barada görün edersiň. Nädip stressa gitmeliler, nädip panikaga etmeliler, nädip targawa etmeli. Diňe psihologiýa barada da bir gün efir edersiň. Ýöne bugün däl. Sesim aýtdylar. Ýöne bilmedim. Soň indik gezek nastroykalary köýlek görmeli bolar. Maksimalny gaty gürleýän mikrofonda maksimalny gaty dur ses. BNB az 1 minut bağışlan. Tak. BNB ekosistemasy 2 senede Ethereum ekosistemasyny geçip bilermi? Siziň görüşiňiz ne?
BNB efir ekosistemасына geçip biler teoretически. Efiri ozup bilecek yeketek ekosistema Binance Coin, то есть BNB deyip bilecek. Ve zat yeketek del Polkadot'tan var. Polkadot bilen BNB efiri ozup bilecek, то есть top 2 bolup bilecek monetalar deyip bilecek. Yöne Ethereum'da hazır Ethereum'un en esas probleması масштабируемость, то есть комиссия köp ele. Inogda комиссиялар gigantski bolya. Ethereum'un en esas probleması yöne onu çözmenin üstünde işleyenler hazır уже комиссия 2 yıl beri вроде бы en minimal yağdayına geldi hazır. Ortaça $1 комиссия. Arada $800 çıkan vaqtdan boldu komissiyanın Ethereum'un setinde. Вот. Ethereum öz problemalarını çözüp dur. Şonun üçün mümkün yetip biler, mümkün yetip bilmez bilemek yöne Binance bilen, BNB bilen Polkadot, Ethereum bilen söveşip bilecek monetalar. Soňam Solana bar. Вот. Solana. Solana da gelecekte yetme mümkün. Yöne bu yakında değil. Tak. Dальше. Futures'larda 5-300 aralıkta san var. Şol koeffitsient mi näme goýan zelkana täsir meselem Storm Gain'de men on diýizwagtym tuldum zelkana. Plечо. Futures barada tam zat. Tam plечо näme, likwidatsiýa näme, şol zatlar barada video goýarsy YouTube'a. Häzir aýdyp otursam köp wagt alýar. Wroje öňem bir videolarda aýtdym eýdän. Sen biziň ýapyk komandamyzda bar eýdän ýa-da ýokmy bilemok. No, короче, zatta goýjak. YouTube'da kanalda goýarsa o barada. Tak, MPL'la da seyretsene dostcan. Habaryň bardymy onuň meselen? Yok, bilemez ady o. Birinji geze geçdi yani. Ample Force diye Ethereum'da какой-то token yok. Birinci gezek görýän bilemok näme zatdygyny. Изучать edik görmeli, no wagtymyz yok. Inde zada geçeli. O, hem 9 saat sonra bolupdyr, молодец. Google formada konkurs üçün berilen soralar. Şolara seredeli ve şolara cevap bereli. Tak. Ladna, birinci sorak. То есть yine de bir gezek aýdýan, eger gatnaşjak bolsaňyz, то есть konkurs edýäs, efir, primoy efir gidip duran wagty videoň aşagynda şu ýerde Google forma ссылка bar. Açýaňyz. Ve zatda da ссылка bar. Telegram kanalymyzda da ссылка bar. Sorag berip bilersiz. Prem häzir bize primoy efirde jogap beresiz. Adyň ýazýan Telegram username. То есть köpeğiniz Telegram'da duran nickname'inizi yazıpsınız. Nickname değil de prem logininizi yazın, username'inizi yazın, чтобы biz sizi tap biler yalı ve sorag berip bilersiniz. Ingo sorag beren, tam bir adam bir näçe soragyn berip bilýär. Ingo soraglar beren bir san adamy kripto ýapyk toparymyza mol talarys. Konkursyň şerti şol we konkursyň bayragy häzirlikçe 9 san adam gatnaşypdyr. Ladna, birinci sorag. Islam diye sorag berýär. Türkmen Trader Go görüp izgiderlik synlayan ýöne welin şeýle soragym bar. Umuman kripto pul ugamda nerden nädip nähil ýagdaýda başlap bolýar. Täze başlayanlara, to есть täze investir edecek bolýanlara, täze targawa edecek bolýanlara maslahatym. Prem unikalny schema diýeli. Birinji oçur, eger bergileriniz bolsa, karzlaryňyz bolsa berip gutaryň. Prem hemmesini, iň soňky kopeykasyna çenli. Bergiňiz bar bolsa, investir edip, zat edip, investir edip, trade edip bilmeýäňiz we psixologiski davlenya bolýar. Meselem, sen karzın bolsa, bergin bolsa, sen targawa edende de pul yitirsen, yine de beter psixologiski ýagdaýyňa ziýan bolýar senin. Men yine de yitirdim, karzym bardy. Oz karzyma beren bolsam gowy bolardy diýip, özüň psixologiski ýagdaýyňy beter edýän, beter davlenya bolýar. Soň beter psixologiski davlenya bolýar. Tam gan basyş däl de psixologiski davlenya. Вот. Soň ondan beter riskawa edip, ondan beter targawa edip başlaýan. Ve şeyde bulaşık gidiyor. Şoň üçin ilkinci etmeli zat bergiň bolsa bergiňden dynmaly. Ondan soň saňa gelýän girdejçilerden pul üýşürmeli bir gara. Onda poştum tam
umum sana gelen girdeyiciden 10%'ını üşüryen. Bizim opsiyon komandamıza giryenler var. $5 salyalar, $5 bilen sevda edip başlayacak bolyalar. $5'ın o yerde tam az pul bilen girseniz yitirersiniz. $5 bilen girdiniz yitirersiniz onu. $5 bilen yine de bir gezek girseniz yine de yitirersiniz. 10 gezek girseniz 10 gezek yitirersiniz şol $5. $50 yitirersiniz cemi. Gowsu kıssanman $50 edip toplap hemmesini bir gezekte salıp hemmesini bir gezekte yitirmeli del onda da. Tam money management, risk management diyen zat var. Şolary соблюдать edip targıvat etsen dalga soğukta по-любому minus veya plusa çıkıp bolyar. Mesela $5 bilen girip $1 bilen depozitinde $5 var. $1 bilen сделка giryen sen depozitin 20% bilen riskava ediyen. 20% bilen. Bu ören ulu risk. Onkyal etmeli del. Так что gıssanman, biraz pul toplan, son başlan. Kitaplar maslahat verdim. Analiz etmeye, tam trade etmeye bizim opsiyon komandamızda başlayıp bilirsiniz. Opsiyona koşulmak muğut. Size muğut komanda alyalar. Size nehili suda edilişini görkezyerler. Size kitaplar verirler. Size zoom sapaklar geçirirler. Size tam analiz etmeyi, suda etmeyi hem zaten öğrediyorlar. Başını şondan başlayıp bilirsiniz. Dalşı son tecrübe toplayıp zaten gidiyen. Öğrenip gidiyen. İkinci soru Ali diye Fibonacci nehil stratejiyada olansa golbalar Fibonacci'nin tak ben boş grafik açayım mesela Fibonacci nehil işleyer en son korrektsiyonu Fibonacci'nin setkasına koyan и sana Fibonacci сопротивлениялар ve поддержкалар görkezyer. Tak. Bu del hazır. 1 minut yemişe yattan çıkaran son nedelini. Şu yerde. Tak. Korreksiya Fibonacci. Şundan şuna korreksiya oldu. Son korreksiyonu saylayan Fibonacci'nin setkasında biraz ulavdı. И сопротивление, короче, уровеньлар görkezya. Ol уровеньлар сопротивление da болып biler. Поддержка da болып biler. En son korreksiyonu aldık. Şu yerde сопротивление var. Görüşünü alıp probit etmek kıyın oldu. Son bu yerde de yine de bir сопротивление var. Onu ne berde probit edip bilmedi. Son ikinci gezek gönü probit edip geçti. İndiki сопротивление var mene şu yerde. Короче, renklerin ütken yerinde сопротивление var. Olar probit edip bilmedi. Eğer baha yukarıda olsa уже aşağıda urinler поддержка böyle. Bu urin уже поддержка. Поддержкадан отскок aldı. İndiki urini gönü probit etti. İndiki urini probit edip bilmedi. Aşağı gidip başladı. Eğer de zat olsa baha probit edip gitse yukarık şu renkin ütken yerlerinde сопротивление böyle şeylere gitmeye mümkün. Korreksiya bulup. Şu yerde de сопротивление var renkin ütken yerinde. Sonra şu 618 urun en güçlü urun zatta. Fibonacci'da. 1618 sonra 0618 şu urun var. En güçlü urun var. Şunu probit etmek kıyın böyle. Mümkün bärik gelip gitmeye mümkün. Mümkün çalarak şeylerek hareket etmeye mümkün. Короче, şu yerde güçlü сопротивление böyle. Şunu görkezya Fibonacci'nin urunu. Eğer aşağıda kurunlar уже поддержка böyle. Yukarıda kurunlar сопротивление böyle. Şeyle olanlar. Fibonacci'nin setkası. Так, üçüncü soru. Хайт Мурат diye. Как вы думаете, какие качества делают хорошего трейдера? Tercüme etsek. Nehili, то есть go trader'ın nehili hasiyetleri olmalı diye. Birinci soru. Trader'ın en go hasiyeti kıyın soru. Köp hasiyet gerek. Yani en esası sabırlık ve disiplina deyip bilecek. Disiplina Türkmençe ne böyle? Короче, tertip düzgün. Özünüze короче money management, risk management zatları соблюдать etmeli. Onun için öğren güçlü disiplina gerek. Disipliniriniz, tertip düzgün. Özünüzün önünüzde düzgün koyağınız. Özünüz için düzgün düzeyağınız tam. Допустим, her gün 5 tane сделка açacak. Все. Plus bolsun, minus bolsun, 0 bolsun, hem bolsa da 5 tane сделкадан sonra terminal yapacağınız.
5'si plus bolsa da o все boldu, azir $1 milyon kazanyan deyip izin devam etmeli. Ya da 5'si minus bolsa da hazır utulan pulmu izin alacak deyip tam beter riskovat edip tam strategiyanı bozup girmeli. Şo zat disiplina bolýar. İň esas, iň gerek häsiýetlerden biri. Так, ikinci soru. Какой лучший совет вы бы могли дать спекулятивным трейдеру, пытающимся играть на рынке в обороне? Yine de kıyın soru. Ладно. Tercüme etsek, spekülasyon, то есть краткосрочный трейдера, goranışda oynayan trader'a nähili maslahat berip bilersin diye. Пытающийся играть на рынке в обороне deyilende, men düşünüşüm boyunca, то есть agresivni targovat edecek bolsaň, sen kit bolmaly, то есть rynıga öz diýenini etdirjek bolmaly. Ol agresivni targovля bolýar. Оборонный торговля bolanda sen trade boyun, то есть trende boyun egýän. Trend nire tarap bolsa, şoňa tarap zat edýän. Şoňa tarap söwda edýän. Лучший совет, ingo maslahat şol trend bilen söwda edýän краткосрочный трейдера ingo berjek лучший советim подтверждение гараж. Ждите подтверждений. Там какой-то bir уровень пробой bolsa retesta garaşın. Какой-то bir zat güçlü bir zat tam impuls bolsa, zat bolsa da hükman подтверждение garaşın. Вот, ingo berip biljek. Maslahatım şul. Так, как вы избегали своих страхов в трейдинге? Tercüme etsek, öz gorkaýyňyzy, то есть трейдингde söwda edende gorkaýyňyzy nädip ýeňip geçdiňiz diýe. Başta gorka hemmelerde de bolýar. То есть salan pulumy ýitirerin, häzir utularyn, ýene-näme her türlü şeýle gorka bolup bilýär. Opa, tak, 1 minut. Häzir 1 minutdan 19:00, mende 19:00 bolanda drop bolýar, to есть NFT satýarlar. Colonize Mars diýip oýun bar, Wax ekosistemasynda zat edýär. Wax ekosistemasynda işleýär. Häzir drop edýärler. Şu ýerek ссылка goýarlar Telegramda gruppasyna, şol ссылка bilen girip NFT satyn alyp bolýar, soň satyp bolýar. NFT'si arzan 0.01 Wax durýar, ýöne satanaty tam 2 Wax'a çelin satyp bolýar, 1-2 Wax'a, to есть 100 esse 200 esse köpeldip bolýar pulum. Häzir primoy efirde size görkezjek şoň nähili edilýänini. Tiz, короче, общий 5000 sany sticker, вот ссылка geldi. 5000 sany sticker paylaýarlar. Tiz alyp yetişmeli. Yoksa hemmeler alıp kutarya bize kalmaya. Tak, вот bahas şu. Ссылканы kopirovat ettim. Men bir topar account'tan alyan, 4 sany account'umdan alyan, чтобы 4'üsinden bile sataryaly. Häzir ilk satyn alyp çykaly bu tarmanka, soň satyp görkezjek. Вот ikinciden aldım. Tak. Üçüncü account'tan aldım. Indem 4. account tasyattan çıkan eken. Altında üns berip yetiştirdim. Так, все. Satın aldım. Inventary açacak. O bir account'umda şunu aldım. 001 Wax aldım yadınızda bolsa. Entayam Gutoranok. 2,5 sany kaldı. 001 Wax'a aldım. 001 Wax'a satyan. Meselem o. Rynykda iyiyem. 99 Wax'a satacak diyenler var. Beyle bahadan kıyın satılıyor. Onki al. Kat seyrek duş gele. Bize meselem 1,19 Wax'a satılsa da yetya komissiyadan soň biz 1,67 Wax alyarız. Продажа koydum. Все. Продажада durversin. Biz bolsa kurumumuzu devam ederiz. Satıva koydum. Hazır soň satılsa görkezjek. Biraz 1-2 saat soralara jogap bereli. Tak, дальше.
so'roq aytilayan, как вы избегали от своих страхов на трейдинге? То есть трейдингда коркуйң nädip еңип кечтиң? Корку ислендик адамда да боля. Ilki başta korkуйң nädip еңип кечтим? Мен кичи пулдан башладым. Где-то $20 başladım. Yadımda. Şol başlamaklarim $20 başladım. Sonra biraz yasta yoş ulaldık gidiyen depozitini. Eğer yitirsen de $20 yitirýän всё. Soňam yitirmäge razy bolýan pulunuz bilen başlaň. Допустим, siz şot açyp $50 saldyňyzmy? Всё, şol $50 geçiň. Uje şol $50 ýok diýip gözüňe getiriň. То есть şol pulu siz yitirseňiz hem sizin durmuşuňuzda size kynçylyk getirip bilmejek pul bilen başlaň. To есть bar puluny salyp onan yitirip zat etmeli däl. Eger bar puluny salyp riskowat etseň, уже saňa söwda etýärken, söwda edip oturan wagtyň saňa psихологический давление bolýar. Sen сделка girmänken pikir edýän, häzir men şunu utulsam, zat edýän diýip tam ýeme içmeye zadym bolmaýar, pulum bolmaýar, ýaşaýan ýerime tölemäge pulum bolmaýar diýip pikir edip başlayan уже şonu pikir eden wagtyň уже ýalňyş hereket edýän sen, ýalňyş analiz edýän, panikada, psихологический давление bolýar. Şonuň üçin yitirmäge razy bolan puluňyz bilen girin we salan puluňyzy уже yitirdim diýip gözüňe getiriň. Ýene de bir zat, $20 bilen girdiňiz, üstüne de ýene de $20 gazansaňyz $40 boldumy? Başdaky salan $20'ňyzy çykaryp alyň, всё. Galan $20 soň näme etseňiz ediberiň. Siz уже nolda bolýanyňyz. Hiç kim riskowat edeňiz ok уже. Özüňize komfortny ýagdaý dörediň. To есть riskowat etmejek bolun. Вот. Maslahat berip biljek. Indiki soraw, 4-nji sorawa geçýäs. Daýanç diýär, Cardano coin hakynda maglumat beräň. Ýa aýtdyk, bu sorawyny propustit etjek, to есть jogap bermejek. Ýa jogap berdik Cardano barada. Dalşy 5-nji soraw. Aziz, kripto investing ve kripto trading öğrenmek için ilkinci adımları yani ilki bilen nämeden öğrenip başlasa bolar. Yani birinci sorawda da aýtdym wrode tam. İlki bilen hemme bergen berip bolmaly, soň tam depozit etmäge pul toplamaly, soň analiz, şol zatlar gaýtalap oturjak däl şol soraw. Tak. 6-njy soraw Recep, salam, şu wagt Binance coinlar, tokenlar bar. Wagt gitdiçe tokenlar köpelýär we her kim öz coinlaryny döredes gelýär we pikiriňizçe bu ýagdaý nähili täsiri bar? Normal ýagdaý. Täze coinlar wagt geçdiçe döredilýär. Näçe coinyň sany, monetanyň sany näçe köp bolsa, şonça gowy täsir edýär ýa-da. Şey diýip biljek. Всё. İslendik adam döredip bilýär. Konkurensiýa, to есть näçe moneta köp bolsa, şonça konkurensiýa köp bolýar. Beýleki monetalaram soň beýleki proýektlaram ýeňip geçjek bolup, beýlekleri deni gowy etjek bolup, has gowy işläp başlaýarlar. Bu gowy zat. Konkurensiýa gowy zat hemişede. Indiki 7-nji soraw Dr. House diýär. Salam, Pocket Option Broker'da söwda edýär. Söwda etmegimiziň manysy söwdada girdeýi almak. Bir näçe wagt bäri toparda söwda edip gowy netijeler bilen girdeýi alýan oglanlar ýa-da özüňizde bolsa açyk ýagdaýda meselem edip görkezip bilersiňizmi? Açyk ýagdaýda aýda şunça mykdarda girdeýi alyp size görkezen oglanlar barmy? Imенно Pocket Option'da. Pocket Option bilen işleyen adminlere yazacak. Pocket Option bilen işleyen adminlere yazacak. Olar öz grupasında, öz kanalında koyarlar ve şeyle tam açık ýagdaýda publiçny. Men şunça saldım, şunça kazandım, şeyle сделкалара girdim, şunu ettim diýjek adam bolsa, görkezler, aydarlar çıkıp görkezer size. Tak men bilmedim. Men esasen kripto bilen işleyen, opsiyonda işleyen adminlere yetirjekmi sorawmy. Tak, dalşy 8-nji soraw Johnny diýär. NFT'lar barada gysgaça düşündiräň. NFT'lar barada bizim YouTube kanalymyza girýäňiz, NFT diýip video bar, şol ýerde hemme sorawa jogap bar. YouTube'a girýäňiz, Turkmen Trader diýip ýazýaňyz. Tak, kanal açýaňyz, videolar açýaňyz. Вот, NFT näme, multi NFT näde bolmaly, näde işleýär, näme üçin gerek hemme zat bar şu ýerde. Şu videoda.
maslahat berýän. Eger NFT näme diýini bilmeýän bolsaňyz. Tak, dalşy 9-njy sorag Usman diýär. DeFi blockchainin üstü bilen işleýärmi? Hawa, DeFi blockchainin esasında işleýär. DeFi desentralizowany finansiýa proýektler blockchainde işleýär. Olar barada da prям DeFi barada ullakan 2 saatlyk, 3 saatlyk sapamyz bar. Telegram kanalımıza girýäňiz, zat diýip poýsk berýäňiz. Hashtag bilen Zoom diýip poýsk berýäňiz. Zoom'da 2 sany sapam, iň soňky 2 sany sapaklaryň biri DeFi barada. Tak sapak 3 san ýa ondan hem köpräk bolmaly. Dalşy 10-njy sorag Kerven diýär. Salam, Türkmen Trader komandasyny kim kurdy we komandada näçe adam bolup işleýäňiz we daşyndan adam komanda goşulyp bilýärmi? Goşulyp bolýan bolsa şertleri. Gyskaça diýip kanal bar. Gyskaça diýip kanal bar. To есть kanalyň ady Gyskaça. Instagramda da zat bar. Instagramda da account bar we nemede Telegramda da kanal bar. Şol kanala beren interwýumyz bar. İman bilen meniň şol kanala beren interwýumyz bar. Şol ýerde şu soralarga jogap berdik. To есть kaçan döredildi, kim döretdi, näçe adam bar, näme diýäris, gaýtalap oturjak däl. 1 saat, wroje 1 saatdan gowrak. 1 saata ýakynrak interwýu. Şo ýerde soralarga jogap bar. Başga da Şöhrat Söyüncalynyň kanaly bar. YouTube'da o kanalda da beren interwýumyz bar. Şo ýerde de zat edip bilersiňiz. Görüp bilersiňiz. Komanda goşulyp bolýar. To есть bizim komandamyza, adminlaryň sanawyna ýöne belli bir şertleri ýok. Особенно şert goýamyz. Bizde her kim edýän iş bar. Пока что häzirlikçe bar adamlaryň edýän işi ýetýär ýöne bize gerekli adamlar ente geljekde köp gerekli tam boş vakansiýalar diýeli. Tak, NFT'miz näme boldy? Satılmandır. Ладно, bahasyny ýetkideriz. Gymmatrak koýup. Ладно, tak. 0.99 VAX rynokdaky iň minimal baha diýär. Men 0.98-den satjak şunu. Bize 0.86 VAX gelýär. Order koydum. Büyütkettim bahany. Paka duraversin. Tak. 10 san sorag berdi, jogap berdik. Tak, başka sorag ýok. Order paka duraversin. Häzir chatdak soraglaryňyzy seredeýin. Nähili ýene täze nähili sorag berdiňiz. Tak. Türkmen Trader komandasynyň VIP goşulma ýeri barmy? VIP diýip hiç hili zatymyz ýok. Biziň tam signal berýän komandamyz bar, toparymyz, opsiyon öwredýän toparymyz bar, futures toparymyz bar, kriptovalyutalar öwredýän toparymyz bar. Her haýsyna goşulmaň özüniň şertleri bar. Kanalda köp ol barada informasiýa. Goýuňyz berip gözleseňiz. Tak, dalşy. Efiriňizi beğendim. Köp zat öwrenýän, sesiňize saglyk, size de sag bolsun aýdýan. Efirimize geleniňiz üçin tak, tölemejigim gowy düşündirýän bolýar, sagja bolun. Tak, short we longlar näde hasaplamaly? Meselem Bitcoin näçe short long aldylar şu güne? Открытый позициýany görkezýän BuyBT diýip sayt bar. Mende ýene de bu saytdan VPN-siz gowy işlemeýär, zagruzka gidip dur. Ýöne, normal açmaýar şu sayt. Şu saytda görüp bolýar. То есть открытый интерес, вот open интерес diýip tura. Näçe san short açyldy, tam näçe san long açyldy, tam haýsy birjada näçe prosent şolar görkezýär. Onsoň funding rate barada oka. Tam Binance Akademiyada funding rate barada, tam to есть funding barada ullakan statya bar, sapak bar. Tam ingliz dilinde, rus dilinde anyk bar bilýän, haýsyny düşünýän bolsaň şonu eger soňam köp sapak var, Binance Akademiyada köp sapak var, türk dilinde de ýazylan köpüňiz türkçe düşünýän şonda funding rate-de funding'a da seredip bilip bolýar näçe pozisiýada, to есть näçe pozisiýa açylanma. Tak, dalşy.
pul kazanma öğretsene YouTube'dan. YouTube'dan pul kazanma bilem yok. Men YouTube'dan bir tenge de kazanıp görmedim. Men ediyen işim değil. Bizim ediyen işimiz başkarak zat. Tak. Sesin gata pes gelýär. Sesimi ladno. Indik gezek efire dönümüzde sesimi öňünden, şu gezegen barladyk. Wroje kak normaldy. Köpeňiz ýazaňyz sesim ýuwaş gelýär diýäňiz. Köpeňiz ýazaňyz normal emizat diýäňiz. Men maksimal gaty gürleýän we mikrofonuň sesem maksimalny dur. Tak, ladno. Soralar gutaran bolsa, tak, zatdan habar alaly. Ýanky NFT'mizden, NFT'miz satılıptır. 0.98 bahadan biz alan 0.86 geldi bize komissiyadan başka. To есть 0.86'yı zada 0.86'yı vaksa sattık. Alan vakti bolsa 0.01 vaks aldık. Şu yerde 86x, to есть 86 köpeldi bizim pulumuz. Procent alsak 8600%. Görüp duruşunuz ýaly NFT'de şeylerde gazanıp bolar 8600%. Instagram'a geçseniz bu Vax'ta işleyen NFT Marketplace bu barada da video yazıp tayin edip otyrs, YouTube'da goýarys, nädip almaly, nädip satmaly, nerden tapmaly şeýle droplar we şonuň ýeşatlary. NFT Marketplace, Binance'ın NFT Marketplace var. YouTube'da ýangyja video goýuldy. Tam 2 minutda $20 nädip kazanan barada. NFT'yi alıp satıp bu barada da video yazıp koyarız. Görüşünüz ýaly edil hazır primo efirde göni aýlymda sizin gözüňiziň öňünde 8600% kazanıp görkezdim. Dollar we ekvivalent конечно az 0.12 cent ýöne men 4 account denetdim. 10 account denetseň уже почти 1,5 men gysanyp ito size tiz satyp görkezmek üçin pes baha goýdum. 0.99'dan $1, $2 satyp bilýärdim. Onsoňam şu ýerde nomer bar. To есть NFT'niň ID'si bar. Şol ID'si tam owadan nomer bolsa, gymmat satylýar. Meselem şu ýerde meniň tak bu del. Ine şu 7lik ID bilen NFT'ni 70 vaksa sattım. 7lik ID bilen NFT'ni. Şunam 0.1 vaks aldım. To есть 70 vaksa sattım. Alan wagtym bolsa 0.1 vaks aldım. 7000x boldu. Procent alsak 700.000% kazandım. To есть men hiç sat prям 1%dan az, tam 0.00001% bilen alıp $8 62 cent kazandım şundan. Bana 7lik nomer düştü. Şoň üçin gymmat satyldy. Şeýle dedip bolýar. Tak, indi bolsa, tak, chatda Dogecoin barada maglumat berdim уже. Top 5 altcoin. Indi bolsa top 5 sany şu ýakynda tam краткосрочный, среднесрочный, dalgasrочный ösüp biljek iň gowy görýän 5 sany top altcoinim aýdaýyn. Özümiň investir edýän. Birinjisi Binance Coin. Elbetde de Binance Coin, BNB. Näme üçin gowy diýen? Sebäbi Binance'ın öz monetasy. Ne tolko moneta, edýän işi gaty köp, çela ekosistema BNB'niň esasynda işleýän, döredilen bir topar zatlar bar, bir topar proyektler bar, geljekde de öser, diňe öser. Dünýäde birinji orunda barýan birjanyň tokeny. Birinji top 5 san altcoinlarymyzyň birinjisi Binance Coin, BNB. İkincisi tak, Cake. PancakeSwap birjanyň tokeny. PancakeSwap Binance Smart Chain'de işleyen iň uly desentralizowany birja. Häzir korreksiyada bahasy gatpes, даже $10 zada düşen wagty boldy. Satyn alyp goýun. Nakapливать ediň. Cake'e maslahat berýärin. Pancake'in zadyny okan. White paper zadyny okan, nähili işleýändigini düşünün. Gaty köp Cake zжигать edýärler, to есть ýakýalar, tokenlaryň sany, şu ýerdäki sany her gün azalýar, her gün ýakýalar, komissiýadan gelýän tokenlary ýakýalar, zatdan goýanlar ýakýalar, näme ol? ICO zat geçirýärler, olardan gelýänler ýakýalar, gaty köp Cake ýakýalar, to есть geljekde bahasy diňe ýokary gitmeli. Maksimal bahasy $40, $42, $43. All time high, to есть maksimal bahasy. Häzir
$14. Недавно soňky korreksiýalarda $10 da düşdi. Bu obýomlary seredin. Ot. Ingo görýän monetalaryň biri. Indiki moneta TVT, Trust Wallet. Kstati, Cake barada ýene-de bir zat. Cake'in konkurenti, tak, lişni вкладкалар yapacak. Cake'in konkurenti zattaki Ethereum'daki konkurenti Uniswap. То есть olam desentralizovanный биржа, bulam desentralizovanный биржа. Uniswap'ın kapitalizasyası $12 milyar. И так, neçinci orunda dur bu? 10. orunda dur. 10. orunda dur ve kapitalizasyası $12 milyar. Yöne ediyen işi yok. Просто token, просто так. Hava doğru desentralizovanный биржанın tokeni. Биржа güçlü, tam Uniswap, tam Total Value Locket, Ren, Ulay, içinde Alenian, Pulköp, Ethereum'da işleyen биржаларың en güçlüsü, возможно даже en güçlülerinin biri, возможно даже en güçlüsü. Yöne ediyen işi yok, token ediyen işi yok. Просто token. Даже скидка da beren ok zat üçün. Neme üçün? То есть сделкалар üçün, swaplar üçün, биржадагы swaplar üçün neme de beren ok, скидка da beren ok. Yöne kapitalizasyası $12 milyar, 12,5 почти ve 10. рейтингde. PancakeSwap'ın kapitalizasyası всего лишь var yoğu $2 milyar 700 milyon ve reйтингde 34. yerde dur. Yöne Pancake'in ediyen işi gatı köp. Farming edip bolar. O yerde NFT hem var. O yerde ICO zatlar geçiriyorlar. ICO geçiren vakti bir topar cake'lar yakıyorlar. O cake'lar komissiyadan gelen cake'lar yakılıyor. Cake'lar stake edip bolar. То есть Uniswap'ta Unitoken iş sade edip bolanok. Cake'da gat ören köp funksiyası var. Cake по-любому Uniswap'ı ozup geçmeli. Eğer de Uniswap ozup geçecek bolsa bahası tak hazır açacak 12,5-2,7. Tak 12,5 bölüyəs 2'ye, to есть koeffisient şu bolya ve ondan köpelyəs hazırki baha 14-18. Bahası как minimum $65 barmalı PancakeSwap'ın tokeninin bahası, to есть cake. Так, indiki token TVT deydik, Trust Wallet kошелёğun tokeni. Bu yerde kapitalizasiya bar yoğu 128 milyon. Hazır 86 boldu уже. Видимо, zat yanlış görkezya. CoinMarketCap'ta yine de bug boldu. Скорее всего, bilemem kanık. Короче, bu token nem üçün top 5'e geliyor benim üçün. Benim zat ediyen tokenlarımın arasında. Ingo ve görüyen tokenlarımın biri deydim bulam. То есть Trust Wallet deyip кошелек var. Şonun tokeni. Şonun tokeni. Bunu hem Uniswap bilen deňeşdirip biljek. To есть hazır TVT Trust Wallet'ın tokeni hiç sade yaranok. To есть hiç sade edip bolanok. Tupa stake edip bolan. Diňe stake hiç sade edip bolanok. Tam skidka yenenem onkyal zat yok. Yöne gelecekte goşarlar. Uje üstünde işleýärler. Uje zat обновлениялар zatlar çıkıp dur, işläp durlar, täze funksiyalar zatlar goşulýar. Trust Wallet'in nähili işleýändigi barada, näme üçin gerekdigi barada okan, biraz öwrenin. Возможно, biz YouTube'da video yazarız, возможно, yine de bir gün efir edip düşündüreriz. То есть decentralizovanный биржалара телефонна, не только биржалара, decentralizovanный приложениялара DeFi dünyasının açarı Trust Wallet telefondan girmek için. То есть telefondan DeFi приложениялара girmek kıyın. Mümkün, no kıyın. Yani MetaMask установка edýän ya başka bir приложение, ya yeni de bir приложение, her bir set üçün отдельный приложение установка etmeli. Kelläris yani Trust Wallet'in içinde, gönü içinde hemme islendik blockchain'de işleyen decentralizovanный приложениялар açıp bolar. Bu bir funksiyası пока что. No gelecekte bir topar funksiya goşýarlar. Uniswap'ın edýän işi yok. Uniswap birjanyň edýän işi köp. Uniswap'ın Uni tokeninin edýän işi yok. No kapitalizasyasy şeýle. Hanem üçin kapitalizasyasy ondan tam 50'si почти. Yattan hesaplayışım o diyen güçlüler. Короче, onlar çesse pes. Nem üçin bu yetip bilmeye onun izine. Bu şeýle. Indiki
Indiki token Solana. Solana tokeni, то есть Solana блокчейн экосистемасы давно уже bir necha yıl beri 2017 yıldan beri разработать edilip kelgan. Yani intayam doğultayın değil. Təzə özlərinin çıkaran proof of history deyip algoritmda işleyer. Solana'nın işleyişi barədə da mümkün video yazar. Ya da özünüz öğrenin qatqı işleyer. То есть Ethereum bilen BNB'nin konkurenti şulan Solana. То есть teoretik gelecekte BNB'nin hem ozub geçip biler, Ethereum ozub geçip biler. Kapitalizasiyası boyunca. Eğer şul işleyişine işlese. То есть yekece bir sani tabliçka görkezeyin. Mesela Bitcoin'in setinde, Bitcoin'in blockchain'inde her minutta, her sekundda 7 sent transaksiya geçiyor. Вроде бы, yanlışmasam. Her sekundda 7 sent transaksiya geçiyor. Так. Ethereum'da вроде 50 sani geçiyor. Zaten EOS'un blockchain'inde anık yadımda yok. No, bir neçe mün esse. Tam K harfini koyacak. Bir neçe mün esse. Anık yadımda yok. Tolu 5000, tolu 7000, вроде 5000. 5000 sani transaksiya geçiyor sekundda. Visa платежная система бар, neme? Обычный Visa kart var. Visa платежная система sekundda 27 000 sani transaksiya geçiriyor вроде бы. Yine de bir gece aydan bu sanlar yanlış olma mümkün. Men yadımda kalan sanlar aytyan. Paryadığı şeyle en az geçiriyor Bitcoin. Son dalşı gidiyor. Solana'da 655 000 transaksiya geçirip oluyor her sekundda. Komissiya ütketmen. То есть Ethereum'da onca transaksiya geçirecek olsan komissiya şeyle bir köp oluyor. Вот. Şeyle güçlü blockchain. Просто şu tabliçka seyredip, şu sana seyredip fikirlerini verin ondan sonra. Ne gibi возможностьlar var bu blockchain'de. İntek doğu tayin der. Tayin bulandan sonra her türlü zat buldular. Дальше. Ve en sonki 5. planetamız Ripple. Классический Ripple. Ripple'ın grafiğini açın. Исторический grafiğini. Alt sezonların grafiğini açın. Tam Bitcoin'in dominasyasının grafiğini ve pump'lara seyredin. Yankı pump'lara, to есть. Eğer alt sezon başlayacak olsa birinci oçur Ripple'ı pump ediyorlar. Zat üçün ol. Ön şeyledi. Mümkün indik gezek başkaça bolar. Men garantiya verip bilecek değil. No, şol faktı yattan çıkarman. Ripple şeyle. Sonra Ripple banklar bilen сотрудничество ediyor. Yenileme. Köne monetalardan biri. Şeyle işleye. Ripple hem bizim topumuza, top 5 monetamıza koşular hazır yazacak monetaları, чтобы там screenshot edip zat eder yalı. BNB, Cake, Trust Wallet Token, Solana, Ripple. Вот. 5 sani topovay monetam. Size maslahat verip bilecek monetam. Yöne bir zadı yattan çıkarman. Her kim öz transaksiya diyen, öz öz portfeline öz cevap veriyor. Men size hükman satın alın bul deyip mecbur edemok. Men size zastavit edemok. Men öz pikirimi aydiyan. Men yanlış yan bulup bilerim. Ne finansal savet deyip, tam not a finance advice deyiliyem, nemi deyiliyem. Вот, şol короче. Menin gepme gidip tam barıp long açacak bolmağın. Men long açın demedim ya short açın demedim, likvidasiya bolun demedim. Men prosta özümün investir ediyen, nakapливать ediyen 5 sani topov monetam görkezdim, nem üçün deyin aytdım. И всё. Menin izmimden qaytalap bilersiniz, tam size medip bilersiniz, etmenen bilersiniz, size mecburlayan adam yok. Özünüz javapkerçilik çekýäňiz короче. Tak. Chatda yine de bir iki sani soru berilipdir. Arada koyan fanzone barada täzelik barmy? Paka täzelik yok. Garaşýas. Riff chain barada uje cevap verdim. Nem üçindir Riff deyip köp yazýaňyz, nem üçin diýene düşünmedim. Дальше.
IDO baradaydı geçen de IDO barada olam ICO yalzat, to есть token satılır. Olar barada da önkü zoomlar, zoom sapaklarımızda aydık geçtim gaytala oturacak del. Tak ve sadı seredeyin. Berdet yine de bir san soru geliptir. 11. soru. Kerven. Tak. İlerleyen valıtlarda Türkmenistan'da da söwda edip bilersmi? İlerleyen diýileni düşünmedim. Türkmenistan'da söwda edip bolýar. Opsionda da, kriptovalyutada da tapady ýok. Hemmesem işleýär. Türkmenistan'da söwda edýänler bar. Bizim açık chatımızda yazsaň, zade bolýar. Как его? Neme? Targawat edýänler bar, korоче. Chatda yazsaň, jogap bererler. Tam kim Türkmenistandan targawat edýär diýsen, aýdalar. Men edýän. Soň nädip edýänini zat edip bilersiň. Tak, XRP'ni birinji ýere geçiriň. Совсем скоро взорвётся Ripple. Mümkün совсем скоро. No, men üçin birinji ýerde däl Ripple. Men öz pikirimi yazdym. Вот. Da. Iň esasy adam not financial advice. Şonu ýatdan çykarmaň. Tak, yine de soralarınız bolsa yazıp kalın. Hazır tamamlarız. Tak, 1,5 saat efirde oturduk. Berde sorular berildi. 11 san soru, başka soru yok. Baka soru gelmedi. 11 san adam içinden yeňijiňi saýlap zatda yazarız. Telegram kanalımızda soru yazanlar. Tak, yine de bir soru geldi. 12. soru. Traderlikda glawny maksady näme goýmaly? Pul ýa-da hünär? Elbetde hünär. Eger sen pul diýip gelýän bolsaň, tam pul işle, tam korоче, öňünde maksadyň seniň diňe pul gazanmak bolsa, iş sadam edip bilmersiň. Diňe ýitirersiň. Korоче, puluň izinden ylgasaň, ol senden şonça kaçar. Вот. 12 soru boldy. Şu 12 soruň içinde bir adam saýlap yeňijiňi ulan ederiz. Tak. Chatda ýene de bir gezek. Всё. Chatda soru ýok edýän başga. Hemmeňize sag boluň onda. Ýene de bir gezek aýdaýyn. Meniň maslahat beren monetalarym finansial sowet däl. Men satyn alyň diýmeýän. Men öz zadyma, öz pikirimi aýtdym. Kimdir biriniň pikiri bilen deň gelýän bolmagy mümkin, kimdir biriniň pikiri bilen deň gelmeýän bolmagy mümkin. Ertesi şol monetalar skam bolmagy mümkin ýa-da pump bolmagy mümkin. Men garansiýa beremok hiç kime long açyň, short açyň, men jogapkerçilik çekjekdim. 100% garansiýa ýene näme diýmedim. Вот, şeýlerek. Tak, men bir soragym bar. No, davay tiz ýazyň, jogap berjek, и всё ýaparys. Binance bar, ýöne şu wagt ýatda baryny berip galanyň chatda görersiň. No, ladny. Hakykydyň hünär men pikirimçe. Tak, gowy efir boldy. Şolar ýaly efire garaşýarys, işlerimiz üstünlik. Türkmenim IDO barada aýdyp geçädi. IDO bolanda meselem PancakeSwap. Gysga çaýdaýyn iki söz bilen PancakeSwap'ta IDO tam ICO zatlar geçirilende sen BNB Cake targowy barada likvidnost berýän. Men hazır düşündürip bilerim, ýöne käbir sözler size näme tanış bolup biler. Onun için giň işleýin, tam sapak geçmeli, giň işleýin aýtmaly. Gysga çaýdaýyn düşünýän adam düşünür. Düşünmeýänler üçin отдельный efir ýa sapak ederiz. Korоче, Cake BNB targowy barada likvidnost berýän, soň şol likvidnostda saňa LP token berýärler. LP tokeniň IDO adresi ok goýan, to есть smart kontraktyň adresine. Soň şol hemme adamyň oklan IDO, to есть hemme adamlaryň oklan tokenlerinden, to есть bir adam napример $1 million oklap biler. Bir adam $1000 oklap biler, bir adam $10 oklap biler.
Soň 1 million san token paýlamaly bolsa, şolara paýlaýarlar, to есть zatlara. IDO gatnaşanlara, adresi smart kontrakta LP tokenler goýanlara paýlaýarlar. Kim köp pul goýan bolsa, şoňa köp token berilýär. Всё. Sen şeýdip tokeni satyn alýan. Goýan puluň, meselem sen $1000 goýan bolsaň, hemme adama paýlaýarlar. No senin $1000 moneta satyn almazly mümkin, ondan az almagy mümkin. Meselem $1000 goýsaň, $100 moneta alınsa, sana $900 izna berýärler. Ýa-ni $100 zatdaky $100 senden alınan $100'ın değerine təzə moneta berilýär sana, arzan bahadan moneta berilýär. Soň ol monetany başga birjalara geçirip, zat edip satyp bilýän IDO şeýle geçirilýär. To есть təzə çıkan monetalar sana berilýär. Soň ýa-ni likvidnostça goýan LP tokenlaryň tam $1000 goýdyň, $100'na başga moneta berdiler, $900'na izna berdiler. Sen $900 izna alyp bilýän, ýöne $100'ın bereğine sana başga moneta berdiler. $100 zat edip bilmeýän, izna alyp bilmeýän, onuň bereğine sana başga moneta berdiler. Alan monetanyň bahasy ýokaryga gidip bilýär, aşağı gidip bilýär. Şol $100 sen to есть likvidity pooldan $100 sarpladyň IDO gatnaşmak üçin. Şol likvidity pooldan $100'ın ýarysy, to есть BNB'ler IDO geçirýän, to есть moneta satýan adamlara gidýär, a keýkler ýakylýar, навсегда ýakylýar. Bolan Pancake'in особенности. Her birjada her türlü geçirilýär, her hili platformalar bar IDO üçin. Olar üçin tam 24 saat gürläp otursaňam gürläp oturmaýarlar. Hemmesini zat edip götürmeýär. Pancake'da şeýle geçirilýär. Tak, dalşy. Pocket option'am azartma girýärmi? Azartma oyunu bolanda tam kazino, ýene-näme. Tak, tradingda da azartma oyun däl de azarta girip bolýar. To есть yine kazanacak, ana kazandım, bana kazandım, tam utanmadan izin alacak zat deyip azart hareket edip bolýar. Дальше, dost yine de garaş yaz. Тут есть holder reply. Türkmen trader'a minnettar. Köp hünäre köplenç 90% üçin pul üçin gelýär we hünäre öğrenen wagtda hünäre söýgü döreýär. Pikirimçe hünäre söýgü wagt bilen gelýär. Hawa her kim özüniň halaýan zady bolýar. Ol короче filosofski вопрос. O barada da daňatýança görläpdiler. Ýene de bir san sorag gelipdir seredeli. Salam MetaTrader'da näme üçin söwda edýäňiz? Biziň her kimiň edýän işi bar. Meselem, bizim edýän işimiz kriptovalyutalar bilen söwda edýäs, opsionlar bilen söwda edýäs, NFT'lar bilen söwda edýäs we şonuň işler. Meselem trader diýilende hemme trading, hemme görnüşi bilen söwda etmeli diýilen zat ýok. Meselem wraç bar, doktor, Lukman. Lukmanyň meselem her türlü Lukmanyň edýän işi bar. Kardiolog bar. Kardiolog mu ýürege seredýär tam. Soňyna nähili Lukmanlar bar. Например, хирург mu? Хирург operatsiýa edýär, всё. Sen barıp хирурга barıp, sen Lukmana näme üçin sen tam ýürek tam kardiogram okap bilen ýok, tam EKG edip bilen ýok zat diýip soramarsyň. To есть her kimiň edýän işi bar. MetaTrader mümkin biz üçin men nähilirak zatdygyny bilýän, nähili söwda edilýänini bilýän, atak praktikada açyp söwda edip görmedim hiç haçanam. Maňa ne interesni. Atak söwda edýänler kimdir birine gyzykly bolan bolmagy mümkin. Men üçin iň esasat maňa moralny to есть meniň moralny ýagdaýymy gowy saklar ýaly iş edýän. Maňa psihiski, tam moralny ile fizически diskomfort berýän iş edemek. MetaTrader'am şolaryň biri. Maňa ne komfortmuş onda söwda etmek. Şoň üçin söwda edemek. Biziň komandamyzda MetaTrader'da söwda edýän ýok. Chatda yazsaň, tam Telegramda açyk chatymyzda yazsaň, mümkin söwda edýänler bardyr, jogap bererler. Tak. Binarny opsionlar, finansiv instrument, kazino, ýalak ýerler däl özüň nähili kabul etseň şeýle täsir edýär. Hawa dogry, ladny, всё. Hemmeňize sag bolsun aýdýarmy efirimize geleniňiz üçin. Indi gezekki efirimiz bilemok näme hakda bolar, no psihologiya barada deriz. Primoy efiriň ýazgysy, to есть zapisi YouTube kanalymyzda goýular. Häzir efir gutarandan soň efir gutardy. Hemmeňize geleniňiz üçin, sorag berenleriňiz üçin sag bolsun aýdýaryn. 13 sany sorag berildi konkurs üçin. 13 soragyň içinden ýeňijini saýlarys diýdim. Onam saýlap soň netijesini elan ederiz. Всё. Boldy. Sag bolun hemmeňize.
Geleniniz üçün yenə də bir gezək sağ olsun aydan. İndiki gələn, indiki çək efir, prima efirlərimizə də qatnaşıb bilərsiniz. Köp sorularınıza cavab alıb bilərsiniz. Əgər də bizi etcək təklifləriniz bolsa, tam mesela efirde şeylerden olsanız qov olardı ya, şu zat etmedik bolsanız qov olardı ya, yenə də bir zat tam təklifiniz, bir sorunuz, maslahatınız, istendik bir zatınız bolsa, Telegramda, Instagramda ya başka bir yerde istendik sosial uyğunda yazıb bilərsiniz. Bizim komandamıza nəkili qoşulmalığı barədə Telegramda Telegramda postlar var. То есть nəkili komandalarımız var, nə edib qoşulmalı, yenə nəmə. Все, həmmənizə sağ olun.